Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şi beş wagt namazymyzda okaýan namazymyzda namazy başladyň, şoň içinde farz bar, wajyp bar, sünnet bar, mustahap bar. Farzy kesen bilip terk etseň, ýa bilmän terk et, namazyň küllen dogry bolmaýar. Wajyby-da bilip terk etseň, ýene-de namazyň dogry bolmaýar. Bilmän terk etseň, salam berip-de gybladan ýüzüň ýa gursagyň öwürmeden öňçe ýadyňa düşse, sejde sehw bilen jybran etseň bolýar. Sünnetleri terk etmeklik bilen sejde wajyp bolanak, ýöne namazyň bir Hudaýtagalaň söýýän namazy bolanak. Emma arada mustahapbatlar bar namazyň içinde, şo mustahaplary etmeklikde, raýat etmeklikde gaty bir namazyň Allah Tagalanyň huzurynda kabul bolmaklygyna sebäp bolýar. Güle mustahap diýen zatlarynyň hokmy şi, etseň sogap. Etmeseň näme, hiç bir günäkärçiligi ýok. Emma şol mustahapbatda şygat erziş bar, özüňe basyp göräýmeli, küllen hudaşynasyda Allah Tagalany tanymaklykda, Allah Tagala näpon hoş bolýanlygynda, ýa näpon gahry-gazaba girýänliginde özüňe basaňda kän zat eliňe gelýär. Mustahabyň hokmy näme boldy? Etseň Hudaý Tagala razy. Etmeseňde narza däl. Indi şonda özüňe basda gör. Oglan-uşaň bar, Her haýsyndan birden, ikiden, üçden, dörtden. Naň üç sanagy bar, seň ha diýeniňi etýär. Emma bir iki sanagy bar, şo seň etme diýeniňi de etjek bolup başyna gaý. Göwnüň görjek bolup başyna gaý. Hetmin et diýip aýtmadyk zatlaň bar, emma özi şony etjek bolup başyna gaý. Nagadar şo bir iki sany oglan-uşak seň ýüregiňe ünsüňi çekip-de bar ahyryn, şondan razy bolýarsyň. Musab-da şeýle bir amal. Şo taýdan hadysda gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, Allah Tagalaň öz bir hadyslar bar, bir hadys, hadysy kudusy diýilýär-de. Kuran Allah tebarek we taalaň şo kelamy Kuranyň özi Allah Taalanyň lafzy, manasy hemmesi Allah Taalanyňky. Men şo men kepläp durun, şu kep meňki, Allah jelle jelaluhu bila teşbih, Kuran Allah Taalanyň kelamy. Men bir hadysda bar, kudusy diýilýär. Ki şo kefiň manasy Allah Tagalanyňky ýöne lafzy pygambarymyzyňky. Pygambarymyz Allah Tagala şeý diýip aýtdy diýýär. Ahadisi kudusy diýilýär. Onsoň şo ahadisi kudusyň birinde Pygamber sallallahu näme diýýär? Allah tebarek we taala diýip aýtýar diýýär ki meň bendäm maňa nawafil bilen. Nawafil nefil namazlar. Ki şol namazlar diýýär ki şony okysaň sogap, okymasaň günäkärçilik ýok. Tahiýetul mesjid ýalak, tahiýetul wudu ýalak. Şoňa meňzeş bar hem Ewwabin namaz ýalak, guşluk namaz ýalak, eşrak namaz ýalak, şu mustahapbatdan şular. Namazyň öz içinde mustahapbatlar bar. Ondan bendem maňa nawafille bilen ýakynlaýar diýýär Hudaý Taala. Nagadar şeýle bir Hudaý Taala şol nawafille bilen etseň sogap, etmeseň günäsi ýok amally bilen Hudaý Taala ýakynlyk mänewiýet taýdan hasyl bolýar diýýär. Ki Allah Taala diýipdir, men şo bendämiň eşder gulagy bolýan, görer gözi bolýan, tutar eli bolýan, gidere aýagy bolýan, ýagny hemme äza-jewaryhy men Allah Tagalanyň aýdanyna görä bolmaklyga towfyk berýän diýip aýtdygy. Ýagny gulagy meň aýtýanymy eşidýär, gözi meň aýtýanymy görýär, towfyk berýär şoňa haramdan zatdan göwresini çeksin diýip aýtdygy. Onsoň şu öz namazymyzda-da şu birsi mustahapbatlar bar, şo mustahapbatlara gaty gaýym durmaklyk gerek. Ki şo bilen barahym namazyň beter makbul bolmaklygyna sebäp bolýar. Onuň üçin namazda umuman men görýän töwerekde biri şol elleň ýagdaýy, şu bäşbarmagyň şu goşardan bärik şu eliň bir durmaly ýagdaýlary bolýar. Bir bolýar açylyp durmaly şu elde. Bir bolýar ýymylyp durmalylar barmaklar. Bir bolýar ortamyýana durmaklyk. Owal başda tekbir tärimeden gaýdylýar. Tekbir tärime gaýdanda şiporym eliňi gyýak tutmaly dä, ýa eliň tersine indi, ýa eliň şeş şeýle barabar dä, ortamyýana ne barmagyňy çaşyrmaly, ne barmagyňy şeýle ýymmaly, ortamyýanaja şeýle inäni hem 45 dereje Allahu ekber diýip gulagyň ýumşajygyna degirýäň. Bäzan aýtýandyrlar ki gulagyň ýumşagyna degirmeklik Pygamberyň hadysynda barmy? Ýok. Onda ne Hanefi mezhepde degirmeli diýipdirler. Degirmeklik mustahap. Ýagny bir mustahap amel ki ulamalar mustahap diýipdirler. Ne forum? E mustahap ulama. Şol Pygambermizden şu elini galdyranda tekbir tährime Allahu Ekber diýmekliginde üç däne hadys bar Pygambermizden. Şoň birinde gelýär şahmeteý ozneyhi başam barmaklary gulaklarynyň ýumşagynyň barabaryna gelerdi diýýär. Bu-da indi yzda dur-da gulagyň ýumşagy görnen-ak. Barabaryna bardymyka, barmadymyka belli däl. Oňa Hanefi mezhebiň ulamalary şony weswesäni aýyrjakdyr bilýän. Ýumşajygyna degende dege barabaryna bardygy bolýar. Üç hadysa-da bilelikde amal etdi bolýar. Şu formaga etseň-de bolýar, şu formaga etseň-de bolýar. Ine gulagyň ýumşajygynyň barabaryna başam barmaklar barmaklyk şu näme mustahabbatdan Hanefi mezhebiň ulamalary hem şol weswesäni aýyrmadan şu gulagyň ýumşajygyna degra diýipdirler. Şu mustahabbatdan şu form ýaly eliňi şu formrak tutup-da gulagyň ýumşagyna degirmeklik pygamberden sabyt däl. Bu mustahab bu ulama diýilýär muňa. Bir weswesäni aýyrmadan. Bu boldy eliňi başlaňda. Ondan ikilenji gelýäs ýaňky namaz başladyk da indi eliň şeýle gowşuryp durmaklyk. Ki ýaňky eliň Hanefi mezhep boýunça eliň göbegiň aşagynda durmaly. Pygamberimizden iki form hadys bar. Eliňi göbegiň depesinde goýmaklyga-da hadys sehih bar. Eliňi göbegiň eteginde goýmaklyga-da hadys sehih bar. Iki tarapda ulamalar bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýh muny tutup-dyr. Başga ymamlar-da ony tutup-dyrlar. Hanefi mezhepde nahaýatdan şi sol eliň başam barmagynyň ilälekem şi pökgüje eti bar-a, nahaýatdan göbegiň üstünde dursun. Eliň etekde durmaly. Bir elini göbegiňde goýupdyr-da goýupdyr. Ýöne Dogrusy Hanefi mezhebine görä şol eliň manahyň göbegiň aşagynda durmaly. Bu-da mustahapbatdyr. Ondan soňam gidýär rukuwa. Rukuwa gidende barmagyň çaşmaly ýeri şi. Rukuwa gidende näde hem şi süňküň bar aýagyň süňki, şol orta barmagyň şol ýaňky ortaky aýagyň süňküne häk edip-de dyzyňda tutmaklyk. Bir bolýa dyzyňy sen şeýle goýýaň, barmaksyny çaşyrýaň, bir bolýa şeýle dyzyňda tutýarsyň. Şu-da mustahapbatdan. Barmagyň Rukuwa gideňde dyzyňy tutup-da çaşmaklyk. Bärden görýäňiz şeýdip goýýarlar. Ýa beýdip goýýarlar. Günäkärçilik däl, emma pygambaryňmyň ämallary şolar. Şu şu zatlar ýöne bärden bir bejerilen gürrüň däl. Şuny ýekan-ýekan o bir däne kitap bardyr. Namaz Resulullah in güne ýaftam. Bir gerek bolsa men ibereýin feza mezat diýdim. Pygambarymyzyň namazyny şu forum tapdym diýip bir kitap bar. Şunda gadam be gadam Lähze be lähze Hanefi mezhepdäki okylýan namazy şu Kurandan, hadysdan şony gadam be gadam sabyt edipdirler. Bilen hem injili bir zat bolsun. Ozan bu boldy dyzymyzda barmaklaryny çarşyp durmak, o dyzy tutmaklyk. Soram gitýäň rukuwa garşy. Başda sejdä garşy. Sejdä gideňde eliň ýygmyş, ýygnamaly ýer şo dady. Eliňi ýygnamaly ýer. Azyndan az dyzyň bilen Eliň duran ýeri bir el bolmaly. Şu erkek adamyň ştaty, ştaty bar ahym, budana ýabyşmaly däl. Bu erkek adamyň şi goşary, goşaryny näme ştaty? Ştat näme diýýär türkmenler? Bular ne bilekmi? Ştat bilek diýilýär. Näme diýilýär? Ha? Ha? Bilek da. Şu bilen ýere degmeli däl. Şol pygamberiň açyk hadysy bar, itiňki ýalak ýatmaň diýipdir namazda. It şeýle ýabşyrýar iki elini. Itiňki ýalak ýatmaň diýipdir. Onsoň şu eliň itiňki ýalak ýatmajak bolsaň, şu eliň we dyzyňdan bir el öwde eliň şada goýmaly bolýar. Eliň arasy beter açmaly-da däl. Ýa, eliň arasy beter ýummaly-da, ortam ýany kelläň sygýar. Şo suratynda näme etmeli? Sežde etmeli. Seždede barmakdan şeýle ýygnanýar ýöne. Şeýle ýygnanýar. Onda ýene Allahu ekber oturýaň ahy. Teşehhüd halatda eliň ýene halaty atdyda durýar. Açmaly-da däl. Şo suratynda ýygnamaly-da däl, orta ýana gitýäň, ýa maşadan seždä gitýäň, barmasaň ýygnaýaň, ýa maşadan gögüň galyp gitýäň. Öýle öňki halatla. Ýa maşa tekrar tapýar, teşehhütde-de şol halaty atdyda durmaly. Derkul eliň barmaklary namazymyzda tekbir tährimede ýaňky aýdyşym ýalak orta ýana edip-de kybla garşy inmeklik Allahu ekber diýmeklik. Eliňi biriň ýaňky kyraatynda tutmaklykda-da Gözüň aşagynda goýmaklyk we eliň şuparyň goşaryny tutmaklyk, üç barmak depä girýär, iki barmak şeýle goşaryndan tutýar, rukuda barmaklaryň çaşmaklyk, goşa suratynda seždede barmaklaryň ýygnanmaklyk we iki seždäň arasynda-da ýa teşahhut halatynda halaty atdy durmaklyk. We aýaklaryň barmaklary-da bar indi. Aýagyň barmaklary. Pygamberimizden hadys bar ki, Felýuwejjih mesteta'a diýipdir. Her bir mygdar iki elinden gelýä. Namaz okaýan adam barmaklaryny kybla garşy ýüzlendirsin diýýär. Her bir mudan elinden gelýär. Otam şu taýdan biz ýaňky teşehhütde indi oturýardan iki häkeniň iki rüküň arasynda iki ýaňky kowmaňan seždäň arasynda ýa teşehhütde şu barmaklaryňy dikeldip barmaklaryňy kybla garşy bakdyrmaly. Şu barmaklaryň ujy bar-a. Käte şeýtjik goýýarlar. Ýa şu barmaklaryňy kybla garşy bakdyrmaly. Hatda ol indi sag aýagyňy şeý dikeldip goýýarsyň-da. Sag aýagyňy dikeldip goýan teşehhütde o sol aýagyň etekden bar, o-da şo başarsaň şonda barmaklaryňy kybla garşy bakdyrmaly. Bu iňki möhüm ýerde nirde aýagyň barmaklary seždede. Sen bäri görýäň seždede şeýleje aýagyň uşşat barmaklary degýär ýere. Dogry namaz bitýär ýöne sünnete mutabyk däl. Sünnete mutabyk şi başam barmagyň şi hepsi etligi bar da şunda aýagyň aýagyň etligi bar barmaklaryň ýedýäni. Şu etlik hakyt ýere degmeli gybla garşy dyrnaklar barmaklar bakmaly. Gybla garşy barmaklar bakmaly. Oň şo suratyny şeýle-de ýani Aýakdan seždä gideňde hakyt barmaklaňy nirä bakdyrmaly? Gybla bakdyrmaly. Şu zatlar sebäp bolýar, ýagny biziň namazymyza bir hözir gelmeklige. O sogabyndan başga şu weswesäň aýrylmaklygy, hawasyň pert bolmasynlygy, fikriň beýle şeýle gitmesizligine Ymam Rabbany rahmetullahi aleýh öz mektubatynda diýýär, şu mustahabbaty raýat etmeklik şo diýýär gaty bir ulakan bir sebäbiň biri şo diýýär.